geçip baradır. Bu dünya panıdır tutmaz binani, bu dünya gelin geçip baradır. Kimdir yalançı da tutonun zakanı, tutonun ellerin açıp baradır. Şerini sarar kasaba dünya, ağzı uyur azaba dünya. Ne yettir, ne tuttur, bir kahva dünya tuttum diyten kaçıp baradır. Döwürler doranır, gerdeşler döner, niçeler göçörler, niçeler gonor, niçenin maşali täzedin yanar, niçenin sırağı göçüp baradır. Kimi gaktan gorkup ereňi saralyp, kimi dünya kowarı ýugurip gelip, kimi yüz hasratda, kimisi gülüp, kimisi gözde ýaşdan taşyp baradır. Kimi begligine düşmedi ýywandan, kimi ýoksullukda käýiner janynyň, kimi haram bilip gaçadyr mundan, kimi arak şerap içip baradır. Kimi yalançydy aşiretde ýaýlap, kimi halal goýup haramy saýlap, kimi parhyny etmey bar işi eýläp, gözi bagly guşday uçup baradır. Düşüp bolmaz gahwa pelek alyna, dodogun tamşanyny ýer dünýä maryna, bir gün orogunu alar eline, öl gurudanlamay biçip baradır. 2 gün hoş boldy, 3 güni waýmyş. Nişikli mendilmiş, niçikli jaýmyş. Bu dünya goýa bir kergun saraýmyş, gelen ýük ýazdyryp geçip baradır. Mawtym guly. Aýdar tiken ýok, gül ýok. Ýigit ýok, garry ýok, hoja ýok, gul ýok. Dileýçi dermenna, ba ýok, ýoksul ýok. Barçasy yer boýunun uçup baradır.